В спортивно-оздоровительном комплексе «Галкыныш» прошел чемпионат Туркменистана по вольной борьбе среди студенческой молодежи страны. Мероприятие организовали Государственный комитет по физической культуре и спорту и Федерация спортивной борьбы Туркменистана. 10 студентов-борцов из 15 вузов страны мерились силами на татами. По итогам подсчета числа побед, первое место заняли студенты Туркменского государственного института физической культуры и спорта. Борцы из Туркменского государственного архитектурно-строительного института заняли второе, а после них на третьем месте устроились вольники из военного института имени великого Сапармурата Туркменбаши. Ve bayraklarına nasip oldum. Men erkin uğraş boyunca birinci tälimçi daim boldy. Men daimyň elinde enşeme ýyllap turganlaşdym, ençe tilsimleri öwrendim. Men şu geçirilen ýarışda ilkinji yer aldım. Meniň garşylarym ýeňmek kyn boldy. Öne men tälimçim ençe tilsimleri bilen garşysym ýeňmek başardym. Şu pursatdan peýda bolup Türkmen halkynyň milli lider Gahman arkadagy Gahman Serdamyza köp sag bolsun aýdýan. Bu yarışda ýokary okuw mekdepleriniň talip türgenleri gatnaşyp üstünlikli çykyş edýärler. Biziň ýokary okuw mektebimiz bolan Türkmen Dowlat Ykdysadyýat we Dolanýaryş institutyna talip türgenlerimiz göreş görnüşleri boýunça gatnaşyp bayrakly ordenlara munasip bolýarlar. Biz tälimçilere, talip türgenlere şular ýaly ajaýyp mümkinçilik döredip berýän Gahryman arkadagy Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Шасынем Мередова, Давлет Чергелдиев и Азади Бердыклычев, Туркменистан, новостной портал.